Salam, mehriban tomurçylarym, mehriban ýaşlar, meniň aşhanama hoş geldiňiz. Men bu tebe bikre balykdan palawyň bişirilişini görkezmekçi. Sebäbi bikre balykdan palaw beýleki balyklardan palaw pişirilişinden üýtgeçirekdir. Ýagny beýleki balyklardan palaw pişiremizde balygyny aýratyn, tuzyny aýratyn pişirýär. Sebäbi bilip pişirseň balyk dargaýar. Bekre balykdan pişirilende bolsa, idil tawukdan, etden pişirilişi ýaly garşdyryp pişiribermeli. Balyk asla dargamaz. Mehribanlar, häzir bolsa videoma başdan aýak tomuş etmäge çagyrýaryn. Palawyň pişirilişini hatda gazanyň düýbüne ýapyşdyrman pişirilişini bolsa, men tede öňkü videolarymda bir näçe gezek görkezipdim. Ine mehriban tomurçylarym, palaw taýýar. Bişirip görmek isleýänlere häzirden iştäňiz açyk bolsun, derdiňize derman bolsun diýesim gelýär. Meni goldamak üçin like goýsaňyz, agza bolmadyk bolsaňyz, agza bolsaňyz sizden hoşal bolardym. Inniki videolarymda görüşýänçä hoş sag bolun. Bu dünýä mahsus ähli gowluklaryň size ýar bolmagyny biýik Allahdan dilek edýärin.